Hiç şey saparaga yurttaşlar esenlikler mesela. Hoş geldin. Salam, salam Merdan, iyileşler salam. Buyur Merdan. Senin hizmetinde şuun. Saparaga bugün yurttaşlarımıza bir bilgi versek, Cumhuriyet hükümeti yitirdik da endi yitirenmeden bilem yok. Şartta orku halk köpçülüğümüzden bilgilendirsek, nämeleri yitirdik bir Cumhuriyet adynyň aslında da manysynda näme. Onun sizi bir gepleşige çağırdım. Halkymyza geňeşleýin başardygymyzdan bilgi bildigimizden bir aýdyp bersek. Doğru. Niretinden tutulur. Bilýän ýeriň bar bolsa aýt, ustaýyndan tutup başla diýsen. Ustadym diýip Ya da sen serbest degidin için atýat ýüze ber diýen. öyle de Cumhuriyetin de sağlayan nemesi agrymlyk, yani özünde saklayan halkın erkinligi ve refahı diýär yani. Refah bolanda arkaýynlyk bollugy içinde ýaşamak. Cumhuriyet ortadan kaldırılanda halkın hemme hakları elinden gitti. Ol görünüp durda suat Türkmenistan'a. Her adamda da men elimde hak kalmadı da. Yurdun içine varmana da hakkım yok tarzında ikmanda ortluyor. Sağlamaz ulandı öylenen var. Ulluğa gittik santi. Senem neme yani pul tupravleyni bilen hocalygyny öğretýän bu doktor komanda bilen. Hava demeden 1 megabit olmadık internetin üstünden evet 4 tane. Hocalyk dolandıracak bolýan ýaly fasadyny berýär. Soruňa düşündüm. Ben düşündirjek bolayyn. Ben bu zatlaň uzman däl, ýerleşlenmez bilýändir. O men kärim hünerim. O düýünden başga ýöne käbir zatlary okuyan, öwrenýän, eşdýän ýa-da bir köprek ýaşamyň tejribeleri gelýän bolmagy mümkin özi. O şu zatlary analiz edende o käbir zatlar çykýar da. Türkmen cemgyýeti şuat gat garyplaşandyr. O bir kiçijek bir bölegi ummatsız baýlaşandyr. O kiçijek bölek diýen 1% diýen nädir tany? O garyplaşan nemesi 99%. Badır. Oğlum geleceğin belli däldir. O şuň ýaşaşlarym görse göz agyra diýen ýagdaýdadyr. O sen özüňe maýtdyň ne? Çağalaňdan näçe ýyldan bäri uzakda o öýlenip öýüşik bolup ýören ma diýe. Näme? Ya bu garyplyk ilkulak nirden gelýän näiden? Garyplygyň üýt sebäbi adalatyň ýoklugydyr. Adalat diýmek kanun işlemek diýmekdir. O adalat ýok bolsa jemgyýet garyplaşýandyr. Şu jemgyýetiň döwletim garyplaşýandyr. On şeýle däl ýalak görnýändir bolýan. Ol şeýle däl ýalak görnýäni ýa-ni şu 1% ýeten ok diýär-de. Halkyň memeti tany baý bolýanlaryň tany ne şolara lokal demeden ok ters neme diýär-de. Cumhuriyete geleli. Ne şu Cumhuriyet bolanna ýa bu döwlet formasy. Yani döwletiň formasyny o sessiz üýtgödülýän bolsa bu aňyrysynda bir zat bar. Diýmekdir. Bizden üns bermedik zatlarymyz, şu zatlar
kameran öçüp yantdı bolun ben biraz iritir dedi neme diye. Üntüm öyle de. Niye de durduk. O Cemiyetine gelip versin. ne yeme için Cumhuriyetin yatırılanı Türkmen bilen ok. Cumhuriyetin bağından bilen ok. O Türkmen için yani koyun vakıp gören çöllü. O Cumhuriyet bollu ya da başka ordat bollu. Kendi tapavdam yok yalak deme getirttirler de. Hakikaten o partiyi gören, koyun vakıp gören o iyileşlemez. Cumhuriyet devlenem kendir demesi yok. Ya başka da attığını tortan adam olsa kendir o demçin bir sorap duracak Türkmenimiz yok kendine. Bu bizim yapımızda bağ olmalı sebebi 70 yıl tabiat sayıyordu Duran Türk'te bizim teritoriyumuzda. O yani kumun içindeki oğullar var da yektik. O Sovet Sayıyor'nun geleni bilmeyen oğullar var da. Biz onu 90'cı yıllarda biliyorduk da şunun alak oğlan vardığını. O Sovet Sayıyor'nun geleni, revolüsyon bolonlu, bolmanlı, o da atlar bilen içem yok. Ondan çok şunun içinde 3. 4. 5. belki 6. nesil o tayda ne televizör var. O radyo tutyandır olun. O radyanın demetinde dine sağda demet erediliydi. Onun bu bizim yapımız bolmalı. Sonra mulonlon o da sebebini ödüldük de yatırılan olsa bunu bir sebep için yatırıyorlar da. O sebep demeyen bitti diyen kompütürün. Desem al var nemetti. Sıralar elektrikleri gitti. Onu yakıcıyordum buraya oturan olayan ben. Sınalet koyayım mı ya? Ha bolya. Onun alağım bolya. Demet bataryayı çıdasa. Sıdar. O bir ay yadıptır Ayşunur. Yurdun içi katı erbet halkın kellesine tayak degen yağlı. O şeyler o diyeyim doğru. Bu da ağda neme der sebeplerini ağlamalı oluyor. Ne yani yoğuşluk bilen Irkutsk Cumhuriyet'in adını ayırandırlar. Bunu ayırban demeti sebepleri var da. Şunu ayıran son sen özün yoğuş ömürlük prezident o deyip neme başlayan da şu oyunu bu baştan ne şu oyun bilinen şeydi başlarlar da bilinen olmalı maktatlı o sizi hiç kim bir bağ edecek bilimli tavutlu, hünerli, kârli öz ayağının üstünde duruyan başkalar, firmalar, hocalıklar etme niyeti yoktu onun. Yani büyük nimeti şol. Dillerine hem de aydiyalar. Ödem aydanlarına da katı bir porruk o nemeler bilen halkın nemetine yani kelletine, beynisine o nerede çalt giyip bolyan olsa şu şekiller ulanırlar da yani şu geçen 30 yılı bir porruk Türkmenistan bir porruk dövür diyemeli o demeye getirdiler de o bunun hem becerinin ağırtında
yani tidin görmeyen ünsüverip bilmeyecek zatlarını getirine Respublikanı yok ettiler. Cumhuriyeti. Cumhuriyeti yok eden sonra kanunum yani yoğuşluk bilen yok oluyor da. Kağıda dur ya, yönü ödü yok, o ne için yok diyen neme var da. Ne kanunun işlemesi için o devlet kuruluşunda bir şartlar var da. O kanun kararsız olmalı. Hiç kimle bağlı olmalı. Yani devletin başına da bağlı olmalı. Evet başta güçler var da. Çok güçler o çok içinde İngilizce çok kanun çıkarayan, yerine yetiriyen, onun süt değil ya da. O şular şeyle olan ton işlep biliyor da. Yani Cumhuriyeti ayranda devlet kuruluşu ortadan gidiyor. Onun bir adamın devletini geçiyor da. Bunların şu bir adamın devletini yatamak için ediyorlar da. Onun bir adam yani devleti Türkmenistan'da yani 96-97 yılda has yani gözüne dürtülüp duran yalak oldu. Biraz üstü yapık oldu. 95-96'dan sonra bunga üstü püstü hem adam açıktı. Göz örtülüydü. Olur yalak yağdayda kanun ortadan ayrılıyor da. O kanun koruyucu organlar zat dip ağlayanlarlar. Onu bilgeçin ağlayanlar da. Şu kanunun bağdığını, demediğini, halkın ünsünü şotaylak demetmek için. Yani sebeplerinden uzaklaştırmak için edilen bir manipülatif nemeler, yani hareketlerdir. O kanun ile de yani devletin sanıp güç şahası vardır. Şu balans bozulan günü kanunun bozulyandır. Yani kanun yatırılı demek hatabında da. Kanun yer ve dişleyen medyatif gururun ediyendirler. Yani şu gururun manipülatif gururun yemektir. Yani kanun yer ve dişlep bilen o. Kanun ya işleyen ya da işleyen o. Yani gururlu oluyorlar kıybelinler. Ya gururlu ya kısır olmalı. Yarım gururlu bolup bolanok. Ya da elbet gururlu bolup bolanok. Kanunu medel sonralak bağ olsa işlemeli. Doğru işlemeli. O elbet işlep bilen nokta. Elbet işleyen oldu. Yani bu tayda kanun yok. O kanun ne edip yok oluyor? Devlet bir adamın eline geçti. O son hükmüyle yürüyen orada. Yani o tayda kanun yüzünden yok. Kanun yok olsa da ölümçülük olayanlardır. Yani şu vatkı Türkmenistan'ın garipliği, halkın 99% garip dedik de garipliğinin sebebi kanunun yokluğudur. Yani adaletin yokluğu değil ya da. O adaleti koruyan adamların sanı kendir. Yani koruyat diyen adamların sanı köpöldürendir. Bu da yani subutnamatı kanun o atlayaraklı o san bilen nemedilen nokta. Kanun bilgi bilen, düzgün bilen beca ediliyor da. Ne Cumhuriyet ortadan kalkanına, iyiden nemelerin olyanlarının bir-birden nemetini sana otuyorsa bizim durmuşumuzun hem yerine de geliyendir. O Cumhuriyet dolanda bir satal o dünyevi o hukukun üstünde oturdulan bir o devlet forması. Yani hükümet her 4 yıldan o saylava gidip çalışıp durmalı. O Türkmenistan'da saylav deyilen zat kendi gururun edilmeyeninin sebepleri ne? Şu zatlar. Yani Cumhuriyeti ortadan ayıran sonra yoğuşluk bilen o saylavlarım, zatlarım hem de formalli yani bari alak, bağıram
Yani formal demek içinin mazmuni manası hiç tadı yok da. Agam yok da. Ne o? Ne Türkmenin garipliği o. Kanunun yokluğu, kanunun yokluğunun bilmedikleri oluyor da o da ahlaksızlıktan. O kanunun yokluğunu o bilmeyen adam yok Türkmenistan'da. O şu anlayan adamım yok. Yani Türkmenistan'da kanunu anlayan adam. O bağ olsa çıksından aytsın bir kanunu anlayan kanunu o adaletli işliye. O men plan yerip barıp yüz tutsam o tutulayan yerine olurum kanunun emetinde meselem çözüp berýärler. Diýip bilýäniňiz bağ bolsa de arbaňyzy galdyryň orta çykyp aýdyp berin. Yoktur. TikTok'ta o aparat TikTok'ta fasad edýärler. Ben böldüm bunu. Kanun wadi fasad göretýärler. Ol yeme algı operasyonlarının bir yemeleri da yani formülleri toplumu sebepten uzaklaştırmalılar. O sebeplerinden uzaklaştırsan yani çünkü şeylediğini bilen yok da. Yani, Cumhuriyet yok edenlerine ödem sessiz, ödem yuvaşlık bilen şey yok ettiler de. O tidem yani aydım ayttırıp, tanz ettirip, çare geçirip o bu zatlara ünsiyetme diye ettiler de. Yani oğru ödleyet, neyme diyet, o da kanun var ya etmeli şey diyor. Yani, oğruken, neyme yani çok gurrun edilen orada. O, bu da bir zatın demesidir. Demek ulu oğurlu edecek ol ve diyorlar. Deyip düşünmeliler. Yani, Türkmenistan'ı şu at yani soğun toyunlarının beter toydur orada. Ödem oğru ödülev ettiler. O. Şu en ulu oğurlarım bizi yalak adamlarmışsın da. O. Neyme uğurlap bilýär. Ne bilýän nemeleri ne Cumhuriyet nemesini şey edip yok ettiler. Bu da Türkmenin bundan ağrık toparlanması katı kıyınlar yani Cumhuriyet'in yıkılması yani şu zatlar getiren yeri o Türkmen cemiyeti şu at toparlanıp bilen o yani yağdayının yeri ettiğinden bilye. Bu şu gidişine yok olup gideceğine de düşünüyor. Yöne çözme taraf ımtılyani ya çözmesen bolonok deyip diren yani o hanalıcı adamlar da tabi bolon yeke yani maddi ya da bilgi nemelerim del bolon yani medeni tarihi şuurlarını rahatlarını erettiler de cemiyeti demeden de çürüttü. Diyden haram yerine düşüyordu. Cemiyeti katı çürüttüler. Garip olanla da milli duygular, tarihi bilgiler yerindeyken o devlet dikildik bolyanlar. Türkiye'nin arkuru 1923 yılda Türkiye Cumhuriyeti kuruldu da. Kurulan nuri halkın hal yağdayı ondan yani okulu bilimli adamların tani katı cipsidir o hal yağdam katı kıyındır o yönü kurdular. Kurup o yerlerine yararını alıp o üstüne çözülmüş düşmanına mı uğranırlar? Yani o tayda milli vatançılık o duygular bağda solar işliyor da.
Yani Türkmenler şuat, yani milli duygular, o yani nollu, o vatani, bir demetcek, goracak, yani dikelcek, yani emetcek olup böyle düşünce yok. O bir yerden yani kaç vatalga, o çıkalgan şu taydan ödülerler de. O yurdu terk edip, o bir yerde o iyilişip, çalışıp, o şu taylarda metken tutup, o günümüzü görür teniyalak demelere yatkın ettiler. Şu at millet şeyledir. Bunu gidilip o odunlarının bilenem bitecek yerim yok. Hem bedat görüntü da. Şu at ne Türkmenistan'dan taşına çıkacak kolyan. Atlayarak malını, mülkünü, öyünü satıp kaçıyandırlar. O yani vatanını dikeldeli diyenlerdirler. Şu taydan yani urşa tarap çıkıp bolyan orta yani orta urş gidip o da. Şu taydan çıkıp gideceklerken şu taydan dinde kolya diye de. O tayda da yani ölüm var aşağıdan rolün. Sonra bu yüzden alıp gidiyen olmalı. Ya da düşünmen geçer diye de. O ne bizim Cumhuriyetimizin nemesi. O bunun katı birliği edilen o. Bu anırtında etaati yıkıcı demeler yani biz hukuku oriyat ya hukuksuzluğu oriyat diyen kuruluşları vardır Türkmenistan'ın. Ne siz garipliğinizde bedbahtçılığınızda şu günümüzde şolara borçlusunuz. Şolok eli bilen edilen taatlar şolar. Ödem şu status quo'nun eğdip koracak kolyandırlar. Yani tam sizi korkutup, ürkütüp o emetip görün adamlar şolar, ne şolar o sizin cumhuriyetinizi o size yağatlatmacak olup zane diyen adamlar ne şolar, siz şolara borçlusunuz. Evet, tapara. Ne o? Mende fikir garipliği var da. Yeke pikir değil, bayradınız var orada şu adını tapacak olur. Pikir garipliği diye oldu. Aylığımız var tapara neyme? Hem de kümsüklük aylığımız var. Ha, olur yalak olup bilir. Cumhuriyetin dolanıp gelsek Cumhuriyetimizde bireysel erkinlik diye de tapara. Adaletin Aydı ver. Demet, demet elektriği demeden oldu. Merdan internet. seni elektrik korluya. No, Aydı ver sözün bölünü. Cumhuriyetin elimizden alınmağı yaşama olan erkinliğimiz var. Yaşattığım erkinliğimiz, haklarımız, cemiyetin tutuş hakkı, toplumumuzda yaşamanın hakkımızda elimizden alınıyor toprakta. Ki yerüstü baylıkları olur, peydalanıp bilen de. Yani neyse o taydan boğuyu açıldı, bu taydan boğuyu açıldı, faallik açıldı diye sorularım hiç gidici. Bu arada statistika yok. Ya gereksiz yerlerden
neme 8 hatarly ýol demedik bir önderler otoban oň üstünden ne sowda geçýär ne böyle gitme sol näme diýler kulaklamak demeler da. Halkın O elinden diýende halk bu ýerek barjany entek doly gözüňde getirip bilen o diýen ýa-da düşünen ok. Ýanky Cumhuriyet formasynaky döwlet bu sultanlyk däl. Düşünýäňizmi? Näşwat Türkmenistan Cumhuriyetini aýyrdylar bu ýerine. O yani sultanat ýalak ady goýulmadyk. Neme ýalak bir zat etdiler-de. Şonu etmek üçin ýykdylar. Yani Cumhuriyetin ýok bolup gitmesiniň maksady şol. Yani bir adamyň yani hökmürowanly bolmak ýa-da ömürlük prezident Niýazow ýa 96-97-nji ýyllarda ömürlük prezident diýip adamlaryň agdyna tutup başlandylar. Ne şu adam ne şaýter paýy, ne şanäme diýip aýdym böler. Götürüp çöpü vardır. Ne şu çöpü o şah boljak diýär, sultan boljak, şah boljak, padşah boljak. O şol bilen hemme maksatlara şol deme diýerler hem şoda. Onam bolsunlar göreli, o ýa howlganda onu etip bolýanlar bolsa göreli. Paramen stadiýany orada toşan. Yani Sultanlyk ýönekeje halk dilinde düşündirme öwrünemek bar eken. Türkçe Türkiye Türkçesinde aýdyp beren. Näme diýär? Bekarlyk sultanlykdyr diýär. Yani näme? Öýlenmedik adamlara bekar diýýarlar. Yo. Oňa näme üçin bekar bolanda da niýe közüň dogrymy? Sultanlygam bolsa gapdaryna goşulyp edesiň gelende diýär ýani. İş etme, etip tur ya gitjat yani kelläňe üstasyň näme geýjeksen belli bir näme bolanokda, politikan bolanok düzenli. Ýöne öýlenden soň o sultanlyk döwrü geçer da. Döwlet edinä, döwlet çekilini gurama bar, soň onuň kada bar, kanuny bar, edip bolmaýan zatlar bar, näde näme geplemeli. Sultanlyk eline gidýär daglar. Yani Cumhuriyet gelýär diýip aýdaýarlar. Ýönekeje düşündirjek kendim. O. Näme Türkmen gatyr aýlagan çerik etip barýar da. Soňam entek düýüne entek ýeten gok düýüm bardyr. O biz o kendi aýtdyk bolun ýöne aýtmadyk zatlarymyz hat önemlidir. Äşille aýdylan zatlar bardyr. O kendi aýdylar. Ýöne entek aýtmadyklarymyz ondan kän ondan wajyp zatlar bardyr. O buny halky gorkunmaly, ürkünmäli. O ýuwaş tiňdiribirek, ýani düşünür ýalak aýdylýar da. O ne gelen ýagdaýyňyz şeýle bundan çykylgany görýän adamym ýok. Onuň görýätine terede otursa biz hökümet bilýän o taýda hiç tat ýok. O nolu mal asagynda. O prezident diýip özüni tanadýan adam numeratsa boýunça 103-nji boljak ýa 101-nji boljak bolsa ýa. Ýogam men konstitusiýa diýip elimi oýar, men şuna garant berýär ýogam. Bunun içinde ilkin bort numara diýip bolmaly da.
Diyeme bu şu ovası vardır, Doğulun ovası, Bavarap ovu. Şu tayda da Bort no Muradin Boloryalı adam değil o. Bar bollu kendi yeli şol yani sultanam olsa şu Bavarap'ın sultanı olmalı. O tayna bozup şu at kaptannak ovu var. Gorca ovu tip şu at akıl şehir vurup gören yer var ya şu ova gorca değil yani. Gorca vurulları Bavaraplılar basıp alıptır şu at. Şunun alak nimeti var bulun. Bu yiğidin bey deme yani telpek geyleyen demeti aşağı katı kovuşok bir ova yaşırlık eder denem o berdaki nemeler onun yönü o Türkmen o düşüneti gelen ok yaşap düşünmem olmalı ona hoğlukman yiğitler yaşasın görüp düşünsün o olmasa bunları tayin o biri edip verse on kadarından bilmediler belki de o entek demeler yönüdür Cağday katerbet Türkmen şu gidişi yani barsak yerine vardı yani, bunu toparlap demetecek güç yok da ya o bunu düşünüp bilecek demedi oğlum sani yok diyene olay demet o bizim o ömürlük gelen adam değil o canımı sağkan düşündürüp otursa olun o dırdaş düşünecek olup öğrenim kendi bir köpçülük değil yani bağır neme diye olun o ne Cumhuriyet'in yıkılmasının bir işi. Ödem Türkmen demeti yıkılanında hafam aylığınç neme olmalı. Bu öz başta yani Osman İmperiyeti alak bir imperiyan ya da şoňa meňdeş bir döwletiň nemesi däl. Sen ödüň bir ýurduň, bir imperiýaň sömürgesi, yani koloniýasy. O koloniýanyň bir şekilde yani o da bir udaça yani bir taňryň bir nemesi. O 24-nji ýylda yani döwletiň territoriýasy zadyny belläp bir respublika diýilen nemesi kaklanna. Düýü tutulan terhedi bellenen bu da gaty uly aladalar bilen gahrmançylyk bilen edilen bolmasa yani Türkmenistanyň terhedi nemesi bellemek gaty kyn. Özbekler bizinkiden hem kyn. Bizden hem giç dörendir. Özbek demesi. Özbek dip bir milletem yok. O täze döre diýerler-de. Ýa. Onun tarihine demezsen deme oluyor gaýry Satabaýew dagyň uly bir akly gaýraty nemesi bilen edilen zatlarda. Ýeko ol ikisi däldir bolun ýöne başga da adamlar bar bizim tarihimizde ne bize yetiren oklarda bizden gaty uzakda saklaýarlar bilgimizi. Hem millet bolmamyza öz yani millet bolmagan bir öz jogapkärçiligi bar da. Biz şo jaga gidijek demänem. Görkezip bilemdok da. Yani şu döwleti guran adamlaň şu terhedi o bize şuna yetip bir ýalak eden adamlaň atlaryny onu rehabilitir demedimdok da. O şolong statusy Türkmenistanda yani Türkmenistanyň düşmany statusynda ýalak.
Benim şu at statusum ya Türkmenistan'ın o düşmanı. O şondalık statusum var. O ni şon bir perva garyan olsanız. O yani satavaştan tuğurunaki adamları bu dönemde tutsanız o biri sizin karra tağınızdır, yeni biri kakanızın doğunur, yeni de şolları yalaktır, o sizin her başkalan bir nimettir. O siz şolları bolmadık yalak kabul edip bilen olsanız o da sizin başka biri o karanlıksın diyer. O siz bu münasip Dimer olur, toğundan şov oluyor da şu atki Türkmeni nemedilerine. Ne elu da diyor. Sonku nemeler, şartlar, buraya şart kent olmuyor. Bundan ağrıya hatam telcen olmalı. O elu da diyor. Tutun sizden daşka şanı barmazınızı koyun diye. Lokan elem ta nemet durumda yok olun. Görüşünüz yalak. Soğuğa da tomoşucu olup türlü yönü birini doğru edip baktıletip olun o. Düşünmeyene düşündürecek oluyor. O da bir yerik kendini düşündürülüyor da. Şuları kovarak gören adamlar var. Şu rejimi, şu bu adına rejim diyelim. Sultanat adı koyulmadık değil mi? Şolong çağlarının, şolong netillerinin yetir günü neylek olacağını gödetirip bilerim ki. Olar para burgunluk yaşadı olara. Şuun garında oysun. Okurda ondan hova geçtin. Ya. Özünün Türkmen deginem jargon sözde var ya zapatlo diyorlar. Şu Türkmen deginem önüne aytmana zapatlo görüyorlar da. Öyle getirdiler de attır satın seleksiya dediğini de. Yo. Adayın şeyle get özünü yığınlar realet koytturlar da halkın içinde. Yani cemiyet çürende şeylere kol ya. Cemiyet bunu iş edip edilen dağıtlar, bu dağıtlar. Şu yani cemiyeti çürütmeyle katlaşan adamdan 90% Türkmenistan'ın kahraman adını mı nasip olur? Biliyor musun? O. Yo. Kemal Sapara var. Medeniyeti sonunu öğrenmeli meseleder. Yoksa medeniyet başka da kulturaya başka da hem de dikkaşa öğrediyorlar da halka. Diyemem onun bir işi şol yani cemiyeti çürütme için şol realak yani edilen dağıtlar vardır. Yani birinciden bilimi doğru getirirsin. O tarihini unutturursun. O medeniyetini edersin. Kalanında onu öyle diye tebigatın. Onun yankı düşmanın kahramanın düşman etsen o cemiyet o kimin anacağını bilmez. O kimin ne yemediğini düşünmediği hale ederler. Onu belirtip böylelerine görüyorlar. Ondan görüşenlerini ne için görüşeyenler bilmediği hale ederler de. Para Amerikanlardan talimat alıyorsunuz diyorlar evde. Solan buyurunlar. O şeyle. O bulun demeleri yarlıkları ken o
Amerikan olmasa başka bir yer diyer. Ol dedi. Yani söz altı olmasa hiç bir nemesi yok. Yani cemiyetin, yani cumhuriyetin ortadan ayrılmağı, buna da Türkmenin düşünmemezliği, bunun hopuna görmemezliği, ne bir ayrılgan bir diagnoz. Sen yani Türkmen Washington'am, arkadağındanam, şolong ikisini bile, yani üçüncü çağatın bile koşoğunda da olur bu tragediyanın yanına, yani dünyada blok diye de. Cumhuriyet nemesi yok olsa, senin kurmalı olsan, o da bir ulu problemi. Yani senin o değil, senin kurulan dağdı yıkıp, ben halk şu yağdaya getireyim de. Bir de ne o varsan da emeğiniz vardır. Konuştum. Şondan mervet var ya da Türkmenistan. Yine de 20-30 yılların bir seyretip görün. Şu işte gitti. Yani o tayda da hiçbir nemedat yok. Olun yönü yani bir topur millet var da. O milletlerin Angır'dan gelen sahil nemeten olsa milli şuurları var da. Tarihi nemeleri var. Bizde hem medadımız yoylun. O yalan, o yalanın içinde de 3-4 nesil yetişti de. Yani Angır'dan gelen medeniyetim geçen okta beylek netili. O bilgim geçen ok. Onun yani bu dünya täze gelen bir millet ýalak bir täze bir zat çykýar da orta zahil neme. Köksiz, nemesiz, milli ya tarihi şuursuz şoň üçin şu Türkmen näme üçin darýar? Dünýä dargap barýar. Baran ýerem özüne watan edinjek. Yani watanymı düzedýin. İle neme öňe çykan okda. Gynançlyk, bu datlar gaty gynançlyk neme şu önemliligini men tek eşdenäl yani Türkmenistan Cumhuriyeti'nin yıkılmasının size nähilek perspektivi yani arjy, garanky nemeni getirýändigini düşünüp bilýän däl bolmaly. O bizim cemiyetimiz bunu en tek düşünmedi. Apara. Ne tarihimizi unuttuk diye da unutturdular. Kayıklar tabayeti nedir aytak yoldaşlar var da ulokan neme yok da maglumat internette da endi buların gözüm hökümet diýip tanadyan rejimin bir kiçicik reformasy öz için peýdaly ýön halka bir ziýan eden familya reformasy var. Şuwat nämedirler? Öz çağaňa dogrusa öz adyny berip bilýän familya hökmünde. Bana da zahir goýulan halk degen söýlen, gowan söýlen, yani menin neslim dowam etdiğini, menin bu ýurtda yani tarihte men adym galýar diýip bir köp kişi öňüne gelen familýasyndan aýryp öz adyny berýär çağatna. Bilen yani kaçmylar tarihini ýitirdi, yani atasyny ýitirdi. Mollalar aýdýar, ataň enen gömdüňmi ölküden soň İstat tikmel däldi ya, yani temtekiz olmalı, dine yaranok nimetme, yitikiste oldu ya. Yani bu ýagdaýam yine şu wagt hökümet ön tanadyana nime bonus bolýar. Men bir zat aýdaýyn. Tarihi neme? Şu din vardır. Yeket musulmanyň kam däldir. Tabiat tabiýatynda beýlek dinlerim barda.
Sovet döwrüniň da yetişen nemeler dinar ya da şo nemedäkileň 100% temmejeti yani KGB işlendirler. Elmide ama 70 yıl şeyledir, soňky 30 ýylyň adam şu adam şonu alakdyr. O başgaça bolmasy mümkünem däldir kommunizmiň nämedigini hemmeşi bilýär. O ne şo ýanky demeler vardır. Oňa adyna näme diýeli? Naratif diýilýär-de borçlu. O türkmençe nämedigini bilemok, ol näme ýalak, ýak ýol gurky diýen. Matlahat ýalak nämedir? Türkmeniň ýak öwläleri ýetik gitdi boldy. Diýdirýärler-de. Ona ýalak. Ýetik gitdi bolýar. O şey diýip Türkmenistanyň öwläleri bardyr. Aşgabatyň içinde kän öwlä bardy. Ne Dom Peçat diýip bir ullokan bir nemesi bardyr. Bilýäňizmi? Üniversitetiň bu gapdalynda. Men şo taýda uly öwlä bardy. Üstünden sürüp Dom Peçat gurdular. Ondan Angliýanyň 4-nji mikroraýonyň garşysyndaky owuluk bardyr. O taýda da bir öwlä bardy. Tekillep sünden demetdiler. No ýarmyrkan bir gapdalyna öwlä bardy. O taýny tekillep mikroraýon etdiler. O 11-nji mikroraýonyň garşysynda bardy. O taýny tekillep. Şo taýda da özüm görüpdim näsinji ýyllar hapa 2010-njy ýyllar. Öwlen galandy bolmalandy men görenden. De şeyledir ondan Şuwatky Garadamak Garadamak diýilýär-de. Şuwat ul köçeli nemeler vardır. Şoň bir gapdalynda yani Mir nemesiniň garşysynda o taýlarda da öwlelik bar. Garadamak neme. Ne onda taýlar neme. O Türkmeni aty neme dip bolýan bir neme keni. O biziň kökümiz. Taryhymyzy ýitirenmizden bäri ýolumuzy ýitiren ekenikde. Taryhymyzy kän bir neme dip bilemok. O ýazga geçmän soň. Ondan ýoluny çaşyrtmak aňsat bolýan ekenne. Ýöne men Şwedde şular öwliýaty men gapdalymda gatulagam der. Bir parka baran ýalak. İçem gül pürkülön ýalak. Onun Pribaltikada men kän gezdim-de. O ýylla 2 zapar ähli Pribaltika. Da ýanky eneler atalar uny ýylla 2 zapar belýärler-de. O hemme şädiň çörýärler. O plana birinji hepdetiniň o demek diýip o şolar ýalak nemeleri bar. O park ýalak nemeleri. Ya ölüsünü tiýlemadyk. Diýirin tiýleýän nädir? Şuwat türkmen. O ata ogluny, oglu atasyny, o gyýy ejesini, atasyny tiýleýän nädir? Atasy çağalaryny tiýleýän nädir? Türkmen gelen ýeri. O däw bolsa da töwereňde seredin. O gaty nemesden aýna seredin. Görürsiň. O haýdyň ataňyň edeňiň o garratalaňyň o mazaryna illa bir tapar ya iki tapar ziyaret edýär. Aýlanç bu zatlar gaty hem utançdyr hem aýlanç
Ne? Dünyevi demeden yoşluk bilen ayağı üzürýärler-de. Ne Cumhuriyet bolanno bir dünyevi döwlet. Ne Türkmenistan'ın köni konstitusiýalaryna teretse. Jokordum geçen ilk nemeler Türkmenistan dünyevi hukuk döwleti dip ýazylýandyr. Dünyevi. Bu diňe kagazda galdy. Ne Cumhuriyeti aýran soň şo dünýewiligi gidýär-de ortadan. Onuň ýa-ni gelýän nemeler ömürlük gelýär. Ne şu wagtky tamtajak getirendirler neme. Prezident dip şu ömürlük gelen şu tamtajak. Bilýärmi? Ya o tutnamalar yani mekteplerde suratları demedip o kitaplara gelmiştir demedip böylerde. O sağda olun. O sizi niye verdi ya? Öyle harpından şermende ol yönü ol yakı şermendeliği hem derler. At yok. Kakatında da yok. Kakatında da olmağı türme taklap görün yemem. Şol oğudun men şu oğan yeğeni ben. Nereden ben yankı verdim muhimmetleri suratlandıryan olun nemettirim ötmem şu tuvurun o. Bunu topor dailam var şu tuvurun. Taş tuvurun şunu. Şol oğudun adam çıkan yeri yoktur. Çıkması mümkünüm derler. Tarihte yoktur. Bu demedim yok ben. Yani kan bozuk diýerler ha. Yo kanlığından hem değil. Nemeliğinden hem değil. Adamın yapısı. O yani bir kârin hünerin eýesi bolup işläp beren adam o bir erwet adam diýlen o. Ýöne şonu bir döwletiň başyna getirip goýsaň, o erwetlik şo taýdan çykýar-da. O bir owa ýaşyl bolup bilmejek derejede adamyny bir döwlet demesine oturtdyň nähilep bolar. O düşünce de yok. O ne wagtda şu owasy barmy? Gorjok kaptalyna köçek oýudy gorjokdur. Yani babadan nemetinden Göktepe'ye gidilen yol vardır. Son yani Göktepe şeyle gidip baryan olsan sağ tarafında ovu babaraptır, çep tarafında gorjokdur. Yok. Şu gorjoku basıp alıp şu tayda şehir vurup. Hekayelerini veretin. Adını akıllı şehir ya tamtık şehir ne haylak şehir diyen dedi. O padşah olayında da ne şu yani babarın padşahı olmuş. Ne bileyim orada o devlet demediğinden sağan demedi yalak gönderi. Böyle kovutlardan akalık içine maşin tanmanıyorlar. Yok. O olmasa da biz uyuşup şuları yani bunu babarın padşah deyip o padşah edip kırayıp öyle halka bir kadar vermedi alak olmasa galan bitti ya. Yurt taşlak gitmeli oluyorlar. Onu bir değdiriyerler. Yani ne son Angriyan'la kovadan bizim dövrümüzde ahal vilayetinin hakimi oldu da adına neyme diğerleri soyuydu. Hakim derken Salamu aleyküm deyip ılgap görün oğlum. Ben yaşlarımda özüm benden bir kıyas kiçim olmam mümkün. O ağam ılgap görün. 93. yıllar 94. yıllar 93 olmalı. Hakim ettiler onu. Yani ahal demedine.
Onun yani kaka kulupda vodu var da. Şu dagat punktları var. Şu tayk hakim bolan soň barıp yani tawara betlere paktı pripit getiriyor da. Doğru bilen. O bolan ok ya şu bu beydi edilen ok. Edilen dedi. Yok edersiniz. Ben ne raport vermeli. Plan oldum dipti ya. Demet. Bana zan ettiler. Şu tawara betler. O safar başı gelip düşündüremeden bu düşündürmem bilem yok. Bardım. O ne hemet. Eden radın bilen. Onun ben neydi Angrsa Beher'den bu tarafım dedi. Gecen neydi? Şu tayim men toruyan neydi. Sen doğunun nämeden neydi. Üstüne topulup yurdu kendala hayvanlar demeden olsa bir terk etmelim dedim buyuyor. Yani o yetiriyen radın bilen dedim. O çağda olan dedim ertir. O kelletini yalan aslap o türmeye getirdi. Yazdırdın da onun hem oluyor, sonu hem oluyor. Bir plan mı olmalı? Planın. Hiç de olmuyor. Ne şu dövrden ne başlan nemeleri hem becerde bir mengdeşirek nemeler. Sonra bastılar mı? Yok, ölüp gidiyorlar bunlar. Yani düşünce nemeleri şeylere yurdu ben toruyan neydi? Sen kim? Sen toruyan oldun, bir ne terk etmelim. O değişimden bir alak ol, bir yurdu terk etmeli olduk. Onlara da yurt kaldı. Öz milletine gırgın veren näme? Tipler değil yani näme diýiller. Düşünce yok, hiç adam yok. Yani şu pul olsa bolýa, onun kalanı deme. Ne şol adamlar Cumhuriyetin yok bolanyna üns verendir öýdýän. Yok. Belli, planda bolsa Halktan sorak gelýän bolmagy mümkin, biz demedemiz ok boly. O kap bilýän bolsa. Milli duýgusy öldürilen bolmasa ol eşekde yüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýip ýörmeli. Halkyň öz aşaklaryny görüp bilemok men. halkyň öz ýakyn hosarlary goňşy bolan bilen hem arasyndaky gynandyrjy ýagdaýdy. Yok katı gıynandırıcı deme. Bu zatlar hem beceti çok yani adını koymadan demediyen de ben bir adını azat görmedi kovdel ya şu porluk nemeden katı kene kendine şeyle vur kene ken olun yani taşından söz verilmez çok bile yok da gurur değmeli ki ne oncuk musafirler yalak da Murat Garrif yalak Murat Ben Sopi yalak yurt şolun eline geçti de onun yankı sowda satı edip bören ön targaçlar şu defisit neme şunu çende şol deme o bir yurdun sömürgesi o täze yurt uýrunda ýa yankı kuruluşlar var da onun içine öz milli mazmuny bilen hemme zatyn o yani sömürge nembetinden çıkmaň üçin etmeli zatlar var da o hiç sade ettirmediler. Şu demeler hemmeti dur atributlaryny çenli dur kuruluşlara bir dur o yani simbolikalar vardır. O yomamaydypdym yani kuşkudaky kreatsen tuttanyn aşgabadyň hitrokangana
öwliä wadyr, orta uliýaty, şoňa anlat. Neme serkifleri, nemeleri, marda wadyr. Göçü meňde gaty kän nemeleri wadyr. Owa. Bu şudaky sapara kaçyň ýanyna baryp TikTok çekip suratda düşüp türkmen şo taýyny görse buýsanar ýaly etdirler olar. O şey diýerler, propaganda etdirýän zady. Bular Onu deme diýen ne ýaşynjy ýyldy. 81-nji ýyl, 1981-nji ýyl. Türkmenistanyň Orsiýadyň sastawyna meýletin goşulmasy diýip 100 ýyllyk dawratyn etdiler. Şonda yani Kuşkuda goýany parat geçirdiler. Surat bardyr gazetlerde de bardyr. Şonuň birinden ýazyň nemesi durandyr. Şo taýda çykyş edýär. Tapara bular kinoda düşüripdir ilçe diýip. 1700-nji ýyllar şo toragy görüňärän neme film, hudaşdyn film. İyisi o. O nemeler gidip, türkmenler gidip hayır neme hor helak bolup neme kerrenle gidip ödleri milletin goşuljak bolup dostlarynyň ýanyna diýip aýdyn. Şoňa düşünjäni berýärler-de. Kyýwa han näme? Kyýwa hanyndan aýryljak bolup. Ýokam. Türkmen hiç mahalam bir hanlaň aşagynda talgat ýa neme töläp berende özüni tutan muny erkinlige çıkan Türkmen. Deme Türkmeniň demesine göwerilse akıl paykasy bilen çykýar. O biz ne elmi urulmadyk bolsa Türkmenistany buňa tanamady ýaly diýdik. Yani 94-nji ýyl, ben 94-nji ýylyň 29-njy ýa 28-nji, 29-njy iýulyna çenli Türkmenistandadym da. O Türkmenistan beýleki Sowet respublikalarynyň içinde iň öňdösdi ykysady nemeden. Şuňa anlat bilýärmi? Ähli, ne 15 tane respublika vardır. 15 respublikanın içinde göz örtülüğünü Tayland duran demedi de. 94-nji ýyl. Moskvada demonstrasiýa edýärler. Yani Yeltsin'e karşı. Biz hem Türkmenistan ýalak bolasyn diýilýär. O gazetlerde nemeler vardır. Yani bizden Pribaltika'daki demeler gelip Kanada'da öğrenýärler. O bizde işleýärler. Yine bizim nememizde 2000'den gowy köp Rigaly, yani Pribaltikaly işgal işleýärdi. Yine tiýalaksy iş gödläp Türkiýeden çykdyňyz, şonalak iş gödläp bize geldiler. Ya şu at Pribaltika ya geçip bildiğiniz herle diýensiňiz. Şo ýyllaň nemesi şonalak. Bu ýöne ýoňnallar, ýoňnallar soňa bulon beden daplar şol. Bir de erwe dekenik, okey. Biz o ýa-ni emir bolup, biz işten aýrandyň ýok, men oturjak diýip bilemdi o. Bizden soň düzedip bilýär-de. Bir erwe bolsak, siz gowy bolsaňyz düzetmek kerak. Ne şo ýurdu men torýan diýen ýanky şo ýygdyň ady käte ýadyma düşýär ýene çykýar. Wat ýadyma düşenokda. Ne şolar ýalak ýanky ýöne şeýle ylgap ýörse
Sen o nähilekdigine bilen ok da. Ol ýanky eline deme höküm gelen soň adamlar tanadýar da. Bolmasa ol ılgap nemetip görünne bizde. Göktepe'de da baramızda ýaşy geldim diýip o ýolumyzda çaý suw nemetip görün oglan şol. Onu täkip etdiler. Bir kay bolun ýöne balany da anlatmadyp. O bizde bir deme pagtaçy yollaşymyz bardy. Ata Mustafaev diýip öllü görüli ýüreginden tutup o soňmyny da bar delli otratlar. Şoň owada şu dosy. Men tanýam, men gowy tanýar da. O men kimdigimi bilýär. Ylgap demetip görün oglan. Olar vezipe analynsa näme hapara. Halka hyzmat etmelilerine halka buyruk vermeli, ezmeli, şonuň ýaly düşünjeler gelýän bolmagy mümkin. Yo devletin başına cahil getirenmeler başka bir iş tap gerek geldir. Ya cahilin et bilecek adını hiçbir düşman edip bilmez. Onlar demek. Yani ya medeniyetin başına o Cemal Zafar'ın getirdi. Başka ne mi gerek? O zenanlyň şonuň ýaly bolsun, şonuň ýaly bolmaly diýen näme direktiwi bolýar da. Görülle toplum yankı yok bir alma bilme bir yakın bir millet değil ne yani misallar veriyordu. O Türkmen hem için öyle yurdumuzda bizim mektebimiz ort mektepten kovuşak olmalı. Yani Türk mektebinden kovuşak olmalı deyip bilen o millet. O yankı oğlu adamın 99% Türkmen. O Türkmen ne için parti yapmalı okuman onu deyip bilen nokta. O şehirde oturanım yani devlete yani bir yerlerine cevap veren adamlar oluyor da. O aklı huşu, bilimi, düşüncesi ya bir şişen değilen adamlar o bir kaptalı bir ayağı oğudan hemen şehre oğlunu oluyor yani oğlanı oğullarsa bilen. Kökün şotaýdan ala para. Kökün ben tak nemeden o angyň şo bolan soň gitjek yerin näme başgalarynda soň bir gapdaly deyip dura. No bilýär. O näme üçin bir parti ýygmaly okuman. Şuna diýen noktada boldy. O. Ne şonalak bu gatyr näme? Joraif değil mi de yok. Joraif değil. Allah demeyip o şu A harfiyle başladı. O 94. 93. yıllardaki Aman Takatov diyorlar. Ana. Ya işte. Şimdi sapara Cumhuriyet elimizden alınan son iqtisadi. Alınan yok. Hiç kim sen Cumhuriyetini siz neme merdan käbir nemeleňizi gaty ýalňyş demediňiz. Siz sözlemlerinizi guraňyzda biraz dikkat edin. Bizim Cumhuriyetimizde hiç kim elimizden alanok Türkmen öýüdi ýere tokdy. O tek Cumhuriyetim bilen hiç kim işi ýokdy. O bam ýok mu diýenem adamlar ýok. Onu ne öz Garawy Türkmen etdi bunu. Öz elim bilen etdirdiler. Ho, onu elimizden aldy zat diýip onu bir tertlemen etmem. Sizin hiç öýüňizden başga düşmanyňyz ýokdur. O öýüňiz düşmanlygyňyz jahilligiňizdedir. O cehalet o hiç düşman küýte diýenlerdir. Ondan düşman gözleyecek bolsam hocalyklaryňyza seredin. Bu taýda cehalet Turan türüyen bolsa, onu idnaklı etiler cahil ediyenler.
Owaňda teredin. O kämi başgalaňda teretmeli bolýar. Cehalet çotayda da düşmanyň çok içindedir. Size daşından gelip kim näme etdi sizi? Şuňa çenni. Yok. Düşmany yani Amerika'dan ödläp görme. O joňuň içindedir. Doğru para yani çoba varaplar iwalalda yurt başında özüň hökümeti körkeden Türkmen bolansoň yani Türkmenistan ýaşaýjy bolansoň meni predstavlat edýär yani meni yani şu taýda halky demek şonuň şu taýda durmagy meniň ýüzüm yani kaçmyş deme bolýar. Bizim özümüz etdigimiz bolýar. Demek şol adam şu taýda çykmana mümkinçilik beren bolsa demek bizim şonuň ýaly adam şondan üretýär gerimiz ýok. Oldu bolýar. Şoňa şu taýda oturmanda da ýene bilibem şoňam şu taýda oturup dowam etmeni. O tedim çıkarmayan bolsaň o şotuň başga näme ýok. O Saparaga Abhadiýanyň halkynyň ayaklanmasy hakynda düşündirip beriň diye. O näme bolany ben takip edem bok, ýöne bir kapar gemelerde emetdim. O ýani Abhadiýa gaty owadan ýerde. Gruziýan Abhadiýa nemeti deňiziň kenary o ýani Batumda adam girer ýer diýen şol paýtagty. Bolmagy mümkin. O kurort yer neme? O. Kara deňiziň ýakasy. Ondan şu taýyk ýani ortlar Abhadiýany demeden Gürcistandan avtonomiýa edip bir bölüp aýrylan ýalak bir dawalar bar. Aýrylan kan ýene. Indi şu taýgam ortlar göç edýärler-de. Yerler satyn alyp ul çaýlar urup nemedip şoňa garşy Abhadlar o mejlislerini bastılar-da. Milli oýan. Milli nemeleri Abhadlanky oýanyk olan nemeleri Türkmeniň kyalak däl. Abhad nemeleri Sovet döwründe de o ýölerini neme tutýarlar. Yani bizim Türkmeni gaty nemetdiler, bir kıynançly nemeli, biz öz milliligimizden dikeltmeli, o tarihimizden dikeltmeli, o gaty kendat bilen yüzleşmeli, biz şu yüzleşmäle cesaret edip bilmän, şoňa gaýratymyz, hyrymyz yetmän, o biz çöpe çalama urýarlarda, bizem şoňa urdurjak bolýarlarda. Onu ýöne ýani näçe ajam bolsa tarih bilen yüzleşmeliler. O geçmişimiz bilen yüzleşmeliler. Onu kara diýmeden başarmalylar. Bu ýalanyň nemesinden saplanmalylar. O ýalan ogrukdan berbetdir. Plan dat uğurladılar da o adamlar cinayet çekip basıp dönerler. Yokurka adamlar hatam beter. Yalan uğurluktu. Bu suud edilen uğurluktur. Uğurluktan berbet uğurluktur. O ne için yalan söyledi adam? Tamam. Befil için yalan söyledi. Ama senden bir zat koparmak için. Demek ne için? Mamnun şodur. Yani Türkmenin ehli zatı yalan. Doğru zatı yok da. O para. İşläp durulan guruluş bolsa ýene döwlet diýip alalım, ýa-da hojalyk diýip alalım. Şu taýda yalan açyk
çıktı da yalan ortaya çıktı yani layıksızlık. Çok guruluşu yani düzgünü bozuyor da başını bozup başlıyorsun. Çocuklar ýara. Ne gelinin yalan söylep duran bolsa ýa-da sen gelinge yalan söylep duran bolsa taýda ýa maskala bolar. O jogyň içine bomba düşen ýarak bolmaýarmy? Ova. Ýa-da döwletem şonalak. O jemgyýetem şonalak. O samimiyet söýdüği düşünjesi bilen ýok da. O ýa-ni bir düşünjäň bolmasy üçin o sözüm bolmaly, sözlemem bolmaly da. O söz demesi ýok bolsa, şol näme düşünje demesem bolanok da. Yani samimiyet, özökler ulanýar samimiyet. Türkler ulanýar samimiyet. O bilen bir milleten. Ova. Azerbaycanlılar ulanýar. O ne alıp öyle Türkmenli o söz ýok bolup gitdi. Ödem gaty köpden bäri ulanýar. Eýem bir 2-3 guşak, belki de 4-5 guşak. O ödem eýleki milletlerin ýani adyny milletlerin bada. Özbek, Türk, Täjik, ýani Azerbaycan. Şolaryň içinde iň serdi, iň keskin nemeli, karakterli, gönümel nemesi Türkmen. O Türkmenin hiç wagt ýalany bolmaly däldir. Tarihde de bolun ýeri azdyr. Yalan söýläp ýörün ýani Türkmen nemesi medeniýeti ýalany götürýän däldir. Ýa şu wagt teredik görüň. Onuň biz ne Sovet döwründe ýaşap ýetişen adamlar o Türkmen spesialistleri vardı. Moskwa bilen işleşen ýa derejä ýeten türkmenler nemeler vardır. O mene öz budomdan neme diýende. O bizim sözümüz söz ne Moskwada da da ýa beýleki respublikalar bilen nemedilemizde biz söz berýän bolsak bizim sözümüzi ananýarlar. O kağız petem hata islenokdur käwirdatlar. O ýöne sözümüz üçin milliardlar pul alyp bilýärdik de, döwlet üçin. Ýurt üçin berýärdiler. O gerek wagt bilen arkadaş, Türkmeniň şol ýalak sözüniň eýeti, awraýymyz bardy bizim. Sovet döwürlerinde. Ben 89-njy ýyl gaty bermet ýyllardy biz Agroprom Perabotkan gurduk da. O hiç sadymyz ýok. Ýurt çökün. Ne Moskwada Lekpromserýo diýip bir edara bar. Ähli Sovet Soýuzynyň çiğmarynda satýan ratpyrlýa edýän edara. Yani Milletpromyň iň uly nemesi şol. Ne şolardan ýa Teker dip nebesi vardır. Aleksandr Abramovich dip. Ondan ýa 2 milyard rubl telefon bilen aldım. Hiç ýerde hat betegem ýokdy. O Sovet ýani Türkmenistanyň beýlek pul geçen ýokda, hiç rat geçen ýok. O biz döwlet üçin gerek diýip alýar. Biz özümiz ulanymyz da onu. O berýär. O soň üzülşýän. Puluny berýär. Şolar ýalak bizim agramyz bardy Sovet demetiň içinde. Yani özökler bilen nemeden bu topar ýarmyrkalar bolýardy. O içine täze özü gadagy hem bejer gatışýardy. Ýok içinde Türkmen Taýlanda durur. Bu wat ne? Hemmesi oňçuk musahipler bolupdyr. Durşunu. Yalan sözler gün görmek sual başarjanlar öldü da. Biri neme ýaratdyr?
hakiki manasında cumhuriyet bolan bolsa bugün näili bolardy? Pikirlerinizi aýdyp berseňiz diýe. Ne cumhuriyet bolan bolsa prezidentler 4 ýyldan saýlaw bolmaly. Şu saýlaw bolardan ýank başga adamlar gelýärdi. Wagt 10-njy 15-nji prezident görerdiňiz. O bir dünýäwi döwlet bolardy. Onuň ýanky döwlet bir adamyň eline geçmedi. O cumhuriyeti näme üçin ýok etdiler? Ýanky bir adamyň eline hukuky hemmejetin bir ýeri kalmak üçin edilýärdi. Ödem ýanky cumhuriyet demesini Türkmenistanyň konstitusiýasynda üýtgedilmeler statýalarynyň içindedir. Döwlet guruluşyny üýtgedip bolanok. Däl üýtgedmelerli bilen ýadylan bolmaly. Bu hem halky barlak görýärdi. Konstitusiýa diýilen datlary gaty önemli bolsa aýyrdan näme bolýar? Halkda näme reaksiýa bolýar? Hiç ilem reaksiýa bolmady. Bir adam diýdi, olaryň allar bastılar da ýok etdiler-de. Ýirenmek inýim mine. Olar bastılar ýok etdiler bolyn, ýanky edýän zatlaryny dowam etdirdiler. Bu zatları görýän adamlar bar. 2002-nji ýyllaky demäň büyük sebäbi şudur. O sebäbi cumhuriyeti dikeltmesen. Bu soňy sultanlyk boljakmy, monarxiya boljakmy, padşahlyk boljakmy? Şu wagt ady belli däl, näme diýsen etip gören deme bolarlar da. Bu taýlawam ýok, demesem ýok. Bular şah boljak. O imajyny alyp görensiň. Şah serpaý ýene näme diýip. Ova. Sevap velaýatyna Kristian minibus ilerlepdirdi ýani. Hizmet. Şah serpaý diýär. Bizim prezidentimiz diýip. Benim maşany ýazdym. Prezidentin näçe gaýly wagtyna. Şah serpaý bolup Kristian awtury ýeter. Jogap ýok. Şu zatlary nemetmek üçin ýok etdiler. Demeti şol ýuwaşlyk bilen buny Türkmeniň inteligensiýasy deme çykdy da. Boş çykdy diýsen, hatam dedim. Para sonra yok diyen yani cumhuriyet giden son iqtisadiyet cumhuriyet duran bolsa ýanky kanuny adalaty ansat ýok edip bolanokda. Ýanky Sowet Soýuzy näilek demede bolsa respublika kanuny imzony toralyan ýeri bar, hasap berilýän ýeri bar, olaň hemmeje düzgün tertibi demesi bar. O planlaşdyrış komitetine çendi, hemme demesi bar. Şonu aýran soglar indi hiç kim hiç zada hasap beren o. O hiç kim hiç zada jogap beren o. O statistikasam ýok, hiç adam ýok. Onun düýükden ýok däl, düýün bady bu ýok. Onu näme üçin ýok diýen soran ok. Biz näçe statistika diýilýän zadyň manasyna biziň halkymyz düşünen ok da. Şonu düşünmäňiz üçin aýdyp bereýin. Bize o hojalyk ministrligini berende
750 mi 800 sanak yani adam işleyette demesin. Şoň 100 adamy bu çizilitin teatryň adamsy. 100 sanak adam koyduk tutay. O hemme dat yani pataply, kitaply, kompüter nemeli 100 adam işleyip şu çizilitin teatry. Bizim statistikamız ýöre diýerler şol. O şoňa gen dat men bir gatur gen dat aýdyp beren. Yani ministerstwoň soň yani döwlet demetinden aýlyk alýada. Aparat upravleniýe diýildi. Şol 100 adam ştatny raspисаниýanyň içinde geçen okçu. Çoň pulunu biz gara kassadan alyp berýärdik. Ne şu wagt nämäni ýöre düşümdi ýalak. O şoluň aýlygyny biz yani strahowaniýa nemede ýygnaýan pulumuz barda. Onu hiç kim bilen ok diýden gelýän şol strahowkan pulunu aýlyk edip berýärdik de şolary. 100 adam. Şo 100 adam şo statistikany ýöretmese yani ministerstwo işläp bilen ok. O iş ýöremede statistika o. Ho, biz günnelik 2500 sanat kärhana bar oň içinde. O şo günnelik nemesini o kontrol edip bilýärdik de. O derdini, nem problemini. O 2500 ýöne döwlet demesinden. Ýene de ýaşalty müňe o huzury tekdir bar. O bu ullokan deme. Ýöne bizden soň şol ýatyrdylar. O näme şol ýatyrdylar diýip soran adam bolmapdy. Gerek gelýärler. Bu Cliff'in tapanda atlar diýerler. Ne o? Ne döwletde de ýok şo statistika şu. Tamam. Salam. Ana ne? Seredin. Ýaşaýyşyňda seredin. O Cumhuriýetiň ýykylmasy hukuky ýok edýändir. İlki ýok edýän zady. O hukuk ýok bolan zaman bölümçülüň gidýändir. Onu garyp gelýändir özü. Son gelen adam ömürlük gelmeli. Şolong ömürlük gelmeýän ýok. O şuna çendem o taçu taýlaw demesi ýokdur. Ondan prezidentin gelme gitme dokument nemeleri ýokdur. Düzgünü ýokdur. Tejribesi ýok, onun düzgünü ýok da. O prezident näme, hökümet näme tarşmaly? Şo proseduryny bilýän adam barmy? Ýok. Diýmek hiç wagt tarşak gelýär. O prezident näme gelmeli? O täze prezidenti beýleki näme näme tapşyrmaly? O tapşyrylan ýer barmy da 30 ýyl geçdi. Ýok. Normativni aktam ýokdur. O taýlaw näme geçmeli? O taýlaw ýene de bir nämeler kontrol etmeli. O. O da ýokdur. Ýöne taýlaw geçip berýär. Hiç zat ýazylmandyr şu hakda. Ýok, zat ýok. Men bilen togaýdyp oturýar. Ýok diýen adamym ýok da gaýta men o Taýland prezident boljak. O düzgünü bolmasa dedi näme Taýland? O gelme gitme düzgünüm ýok. O prezidentin jogapkärçiligi ýokdur. Näme jogap berýänini bilýänmi şu prezident? Halk bilýärmi şunu? Ya da meclisde oturan deputatlar bilýärmi? Prezidentin näme wezipesi bar? Näme jogap berýän? O näme jogap beren ok? Ýa-da adam ýok. Cumhuriyet ýok bolany bolýan zatlardyr. Şoň üçin ýok etdiler. Hiç kimden hiç ýeri hasap toramol lälliýärdi. O şalyk bolmaly, sultanlyk bolmaly. Onu oňum ady goýulmadyk. Ady goýulman soň hiç sada jogap beren okdy. Bu prezident hiç sada jogap beren däl. Ýeki watandaşa da jogap beren däl. Düýnüň biziň biziň kardeşimiň ogly ortaýatda
Ukraina urşunu iwerledi. O iwerleyen yerden giden bir mesarıp ko. O tadı günde 1500 adam ölüyedi. Adam iniyor etdiyalak yani. Kursk nemesini iwerýärlerdi. İki tarapdan ölüýär bolun, orta tarapdan adam kan ölüýärdi. O biz aýtdyk. O gyýlara ekrana çykyp aýtdylar. Reaktor urýarmy? Yok. Demek döwlet yok. Demek hiç tarafı jogap beren oklar. Ne halkyna, ne watandaşyna, ne de bir orguna hata beren oklar. Bermenetlerim yok. Ne? Cumhuriyetin yok bolanny. O bunun entam soňu bardy. O soňuň näme boljagyny men tek gözüňe getirben bilýän näsiňiz, onu bolan soň görersiň. Ne boldy? Ne benden şunça şuwunlukça bilemok toğruluğunuz var bolsa. Sonra ulakan yoksa para keyfi versen olacak yani. Bolýar. İnsanlar da edenler. Neşimiz yalanın içinde yaşap da tuttan halk olup tutmasından da. Şunu biz yüzleşmeli yani ama ayet geçtiniz. Son boyun almalısın yani ya da ibadını boyun almalı. Çok aydan sonra boyun alan bunun her bir hareketin kiçi sonra olsun, ulu sonra olsun çözüm başlaya da çok aydan. Adımlar başlayan. Yalanın içinde yaşayandığında boyun almak gerek yani bu yağda bolmayacak bu. Ya o bolmasa ödedin Allah görmedi. O ne şonu alak adamlar ödedini mallayarlar. Yalanın boyun alan bunun kafiyetine ne derken daha yani. Ütkeneken mi? Şeyledir, yaran söylep görün adam ati nemedir? Ben iş durmuşumdan nemedeyinden yani samimiyeti yok o adam bilen iş edilenlerdir. O dünyanın hiçbir yerinde de iş edilenlerdir. Yakın Türkmen nemetinde de değildir. Samimiyeti yok adam yani arkasında hükman bir tane kontrol oyun var oluyor da. O iş veren adam için o zat neyme gerek? O birinin arkasından kontrol etmeler. Sonuç için Türkmenistan'da o direkt kontrol etmiyorlar. O kontrol ediyenin bir yana dödülendir. O işte ne? Bizim bedbahtçılığımız, gedaylığımız, gariplığımız hem ne? Çok çeşmelerdir. Aydılayan, değileyen nemeler. O sizi daşından gelip o düşman o bugüne getirenlerdir. O özlüğünüzdür. O öz cahilliğinizdir. Ha, birileri peydahını görüyor. O tayda yemeleri vardır. Oluyor. Sizin bir tane gözünüz var. Beğenip o saçını da rapıyorsunuz üstünü şekilde. Ya. Şeyler o neme iç açıcı gururuna değer oluyor. Ya da şeyle. Onun siz isteseniz düzeltip oluyorsunuz. İstemeseniz sizi zor edip düzeltecek olayan adam yoktur. Onu da düşünün. Halk istemelidir. İstemeyen olsanız sizi zor edip o kimin ne işini bağıtlayacak olup görmek. O ağusuna söyleyen olduğunu bunu yaşan diyor. Yani bu milletin şu an geleceği görünün ok. Karanlık, karanlık. Bolya, merdan, şutayda bu torolu sağ olun, iyileştiler, sağlıkta görüşelim. Öyle, sağ olun.